Gepli yer Azatlyk Radiosu. Akşamyňyz haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şuň 2017-nji ýylyň 8-nji fevraly hepdeniň çarşamba güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen size men Gözel Hudaýberdiýewa tanış edýärim. Ortiýetiň Kirov şäheriniň suwdy opozisiýon siýasy aktivisti we korrupsiýanyň üstüne açmak boýunça kampaniýany alyp barýan Aleksey Navalnyny ogurlukda günäli tapdy. 8-nji fevralda судья Алексей Тюрин Navalnynyň jinaýaty guramalaşdyranlygyny aýtdy. Bu aýplama Navalnyny döwlet wezipesine dalaş etmäge hukuksyz edýär. Navalny bilen bilelikde Pyotr Ofitserov hem suwd edildi. Navalny we Ofitserov agy jöndürýän Kirovles kampaniýasynyň maliýe serişdelerini hyýanatçylykly peýdalanmak aýplamasynyň esasynda suwd edilipdi. Olaryň ikisi de özlerine bildirilýän aýplamalary ret etdiler. Navalny gozgalan işiň siýasy matlaplydygyny aýdyp, onuň esasy maksadynyň 2018-nji ýylyň saýlawlarynda özüniň prezidentlik wezipesine dalaş etmegine päsgel döretmekden ibaratdygyny belleýär. Prokurorlar Navalny üçin 5 ýyllyk we Ofitserov üçin 4 ýyllyk şertli tutsaklyk jazasyny sorapdylar. Siriýanyň gozgalançylary Türkiýanyň güýçlerine daýanyp strategiýa taýdan möhüm Al-Bab şäheriniň daşyndaky depeleri İslam döwleti toparynyň elinden basyp aldylar diýip Türkiýanyň harbiýleri habar berdiler. Harbiýleriň 8-nji fevralda aýtmagyna görä howa hüjümleriniň top oklarynyň we çaknyşyklaryň netijesinde İslam döwleti toparynyň 58 söwüşçisi öldürilipdir. Türkiýanyň 2 askeri wepat bolup 15 askeri tehel yaralanypdyr. Türkiýanyň Daşary işleri ministri Mevlut Çavuşoglu hereketleriň öňe güdüşlükli bolanlygyny we indiki nişanyň İslam döwleti toparynyň elindäki Rakka şäheri bolmalydygyny aýtdy. Munyň öňü tirasynda Aktan Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň 7-nji fevralda Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilen geçiren telefon gepleşiklerinde Washingtonyň we Ankaranyň terrorizmiň ähli görnüşlerine garşy söwüşmekde bilelikdäki borçlary barada aýdanlygyny ma'lum etdi. Türkiýanyň prezidentiniň çeşmeleri salgylanyp habar berilişine görä Birleşen Ştatlaryň we Türkiýanyň prezidentleri Al-Bab we Rakka şäherlerinde İslam döwleti toparyna garşy bilelikde hereket etmek barada ılalaşypdyr. Ortiýet internet ulanıcılara basyşlaryny güýçlendirdi. Ýurdun suwdlary bolsa internetde siýasy pikirleri ma'lum edýänlere uly tutsaklyk möhletini berýärler diýip adam hukuklaryny goraýjy guramaýdýar. Ortiýetiň häkimetleri internete uruş teatry hökmünde seredip başladylar. Hem ýurdun içinde hem daşynda diýip Agora atly guramanyň 7-nji fevralda Moskwada ýaýradan hatawatynda bellenýär. Agora guramasynyň düzümine girýän 50 çemete aklawçy adamlaryň hak hukuklaryny goramak şol sandy. Pussy Riot Punk toparynyň agzalaryny we radikal hudojnik Pyotr Pavlenskiýni goramak boýunça iş alyp bardylar. Guramanyň aýtmagyna görä Kreml ors dilinde internetde duşman gözlemegini güýçlendirýär we berk senzurany işelede ortiýetiň 66 we 84 million aralygynda diýilip çak edilýän ulanıcılaryna basyşy ýygyderli artdyrýar. Agora 2016-njy ýylda internetde pikirlerini öňe süren ortiýetlilere garşy açylan 7 sany jinaýat işin hatabalanynyny, olaryň dördüsi boýunça tutsaklyk möhletiniň berilenligini habar berdi. Gündöwür Ukrainanyň Donetsk regionunda separatistleriň ýol başçysynyň janyny kast edilenligini ortiýetçi separatistler habar berdiler. Giýew lakamy bilen tanalýan Mikhail Tolstoy separatistleriň gözegçiligindäki Donetsk şäherinde 8-nji fevralda yerli wagt bilen ir sagat 6-da öz edarasynda bolan bomba partlamasy zerarly wepat boldy diýip separatist häkimetleri we olara ýakyn harby çeşme Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtdy. Mikhail Tolstoy Somali atly batalyona ýol başçylyk edipdi we Giýew lakamyna Donetsk aeroportunyň ugrundaky ýowuz söwüşlerde eýe bolupdy. 2015-nji ýylda ýaýradylan videoda onuň Ukrainanyň harby gullukçysyny hem söz hem de fiziki taýdan erwet daraýanlygy görkezildi. Separatistleriň ýene bir ýol başçysy Motorola lakamy bilen tanalýan Arseniy Pavlov 16-njy oktýabrda Donetskde ýaşaýan jaýynda bomba partlamasyna helak bolupdy. Ukrainanyň gündöwürinde hökümet güýçleriniň we ortiýetçi separatistleriň arasyndaky söwüşlerde 2014-nji ýylyň aprel aýyndan bäri 9750 adam wepat boldy. Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin Türkiýanyň üstünden Gün Orta Ýewropa tebigy gaz geçiricisini gurmak boýunça laşygy tasdiklady diýip döwlet mediasy 7-nji fevralda habar berdi. Laşyk Ortiýetiň we Türkiýanyň arasynda adından 30 ýyllyk hyzmatdaşlygy, şol sanda 1100 kilometrlik gaz geçiricisiniň gurulşygyny hem Gara deňiziň düýbünden Ortiýetiň tebigy gazyny Türkiýe hem ýa-ni Gün Orta Ýewropa aktarmagy göz öňünde tutýar. Hormatly radio dinleýijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Anurwan. Türkmenistan'da saýlaw klimat raýatlaryň öz prezidentlerini azad erkin saýlamak mümkinçiligini eret edýär. Olaryň söz azatlygynyň we maglumat el ýeterliliginden peýdalanmagyna ýol bermeýär diýip Human Rights Watch guramasynyň 7 fevralda Berlinden ýerden beýanatyny aýdylýar. Türkmenistanda hiç wagt azat we adalatly saýlaw bolmady we bu saýlaw hem üýtgeçikdir diýip Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Amerika bölüminiň direktori Hugh Williamson aýdýar. Adatlyk radiosynyň saýlaw döneň nädip beýle çaklam edip bilýänlikleri barada beren soragyny ol şeýlediydi. We came to the conclusion simply because we followed closely the human rights context in Turkmenistan and beýle netije gelmegimiziň sebebi biz Türkmenistandaky adam hukuklary ýagdaýyny ýakyndan ýydarlap gelýäris we ol ýerde adam hukuklarynyň düýpli bolýanlygy söz metduat ýygnanyşma adatlygynyň ýokdugy üçin adat we adalatly saýlaw geçirmek şerti bolmaz diýip ananyar diýip Williamson Adatlyk radiosu bilen telefon söhbetdeşligini aýtdy. We believe that the conditions could not be in place to hold free and fair elections. Ýönel Human Rights Watch guramasynyň saýlawlara gözegçilik etmeýändigini, özleriniň we beýleki bir topar halkara guramasynyň ýurda göý berilmeýändigini hem sözüne goşdy. We're not doing election monitoring. Türkmenistanyň häzirki prezidenti 59 ýaşynda Gurbanuly Berdimuhammedow 2 möhlet prezident bolmak bilen 9 kandidatyň biri hökmünde 3-nji möhlet prezidentligine dalaş edýär. 2016-njy ýylyň sentýabrynda girilen konstitusiýa düzedişleri köpleriň pikir garaýşyna görä prezidentligi kandidatyň aňry ýaşagyny aýyrmak, prezidentlik möhletini 5 ýyldan 7 ýyla çenli uzaltmak bilen oňa ömürlük prezident bolup galmagy mümkinçilik berýär diýip Human Rights Watch guramasynyň beýanatyny aýdylýar. Şeýle de beýanatda bu gedek saýlawlary ilkinji gedek dolandyrjy partiýadan başga beýleki siýasy partiýalaryň hem kandidatlarynyň gatnaşýanlygy bellenilýär. Emma bu aramazdan hökümetiň jemgyýetçilik durmuşyna, şol sanyna metduaty, jemgyýetçilik duşuklaryna, informasiýa ýeterligine dol lineal kontrollyk etmegi kandidatlaryň arasyndaky deňlige hiç ýyl mümkinçilik galdyrmaýar. Saýlawçylar ähli kandidatlar barada öz garaýşlaryny açyk we gorkusuz aýdyp bilmeýärler diýip Human Rights Watch guramasy aýdýar. Türkmenistanyň hökümeti ýygnanyşmak, söz we pikir aýtmak, din azatlyklaryny eret edýär. Bu ýurt garaşsyz derňewleriň ählisi üçin dol ýapyk ol ýerde siýasat azatlyk ýok. Hökümetiň bir gözegçilik aslynda adam hukuklarynyň goralyşyny ilerletmäge synanýan bir näçe aktivist ýygyderli hökümet aralyşy bilen ýüzüýüz bolýar. Häkimetler aktivistleriň we bozgunlyga çykan dissidentleriň garyndaşlaryna we beýlekleri köplenç siýasat gadagynlygyny giridýärler. Daşary ýurt jurnalistlerine adam hukuklaryny goraýjylary we hukuk gözegçilerine wide bermekden boyun gaçyrýarlar diýip beýanatda aýdylýar. Williamson Adatlyk radiosynyň bu beýanaty kim we näme üçin ýaratdyňyz diýen soragyny onuň Türkmenistanyň hökümeti we Aşgabatyň halkara partnerler üçin ýaýradylanlygyny, ýagny saýlawlar bilen bagly özleriniň ýurtdaky adam hukuklary ýagdaýyna üns çekmek isleýänliklerini aýdyp jogap berdi. It's addressed both to the government of Turkmenistan and to the international partners of Turkmenistan. Türkmenistanyň halkyna hiç wagt öz hakyky isleýän liderlerini saýlamagy mümkinçilik berilmedi diýip Williamson olaryň zulümkärligiň zorlukly ýitirim edilmek we siýasy sowlukda saklanmak ýaly iň bir adam kärçiliksiz çemeleşmelerini sezewar edilýänliklerini belledi. Türkmenistanyň halkara hyzmatdaşlary hökümete bu praktikanyň soňlanmagy we adam hukuklarynyň bolmagyny minimal ýagdaýda hormatlanmagyny üpçün etmek üçin birýän wagty ýeten reformalary geçirmek üçin basyş görkezmeli Human Rights Watch guramasynyň beýanatyny aýdylýar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepler Adatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Berdimuhammedowyň häkimetinde adam hukuklary hasda erwetleşdi.
Human Rights Watch guramasy Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary boýunça komitetiniň Türkmenistan boýunça diňlenişigiň öňü sirasynda ýaýradan beýanatyny Türkmenistanyň dünýäniň iň bir repressiw we ýapyk döwletleriniň biridigine ünsü çekip, Azatlyk radiosynyň ýurtda habarçylarynyň duçar bolan kynçylyklaryny hem agzak geçýär. Adam hukuklaryny goraýjy topar Türkmenistanyň grajdan we syýasy hukuklar boýunça halkary ulalaşyklarynyň göz öňüne tutulýan şertlerini ne derejede berja edýändigini seljerip, soňky ýyllarda Türkmen emeldarlarynyň öňe gidişliginiň nusgaty hökmüne häsiýetlendirýän täze kanunlaryň kabul edilendigini, emma olaryň iş ýüzüne hiç hili berja edilmeýändigini ýa-da halkary standartlaryna laýyk gelmeýändigini aýdýar. Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa bölüminiň direktori Hugh Williamson 2007-nji ýylda häkimiýeti Berdimuhammedowyň gelmegi bilen ýurtda adam hukuklary meselesinde öňe gidişligiň göze iýilmeýändigini aýdýar. Conditions fundamentally have not improved since over the period you're talking about. Soňky 10 ýylyň dowamynda Türkmenistanyň häzirki prezidentiň häkimiýeti döwründe ýurtda adam hukuklary meselesinde hiç hili özgörüş göze iýilmeýär. So we have not seen a trajectory of any significant improvement under the current president. Ol prezident Berdimuhammedow döwründe möhüm azatlyklara degişli käbir uğurlarda ýagdaýlaryň hasda yaramazlaşýanlygyny nygtak geçdi. I would say in certain areas absolutely. I mean the heavy restrictions on freedom of Soňky 10 ýylyň içinde mysal üçin erkin siýasat, maglumatlardan peýdalanmak, garaşsyz guramalar döretmek ýaly uğurlar boýunça hasda köp çäklendirmeler girdildi. Worsened in the last few years. Human Rights Watch guramasynyň sişenbe güni ýaýradan beýanatyna bellenilýär ýaly Türkmenistanyň syýasy tanqid bilen çykyş edýänler ýydarlanýarlar we türme tutsaglygyna hökm edilýärler. Hasabatda Türkmen häkimiýetleriniň uzalky prezident Saparmurat Niýazowyň janyny kast etmek synanyşygy diýilýän wakalar bilen baglanyşykly tutsag edilenleriň akwal barada maglumat bermezligi hem alada döredýänligi nygtalyk geçilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça komitetine ýollanan hasabatda Türkmenistanyň media azatlygy diýilýän zadyň düýbünden ýokdugy, ýurtda garaşsyz şol sanly Azatlyk radiosynyň hem habarçylarynyň dowamly basyşlary we ýydarlanmalary sezewar edilýändigi bellenýär. Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa bölüminiň direktori Hugh Williamson ýokurda agdalyk geçilen ýagdaýlardan juda alada galýanlygyny we bulary halkara jemgyýetçiligine ýetirmegiň möhümdigini aýdýar. We are deeply concerned about the situation in Turkmenistan, and that's why we're very. Biz Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýyna diýsen alada bildirýäris. Biz bulary halkara jemgyýetçiliginiň dikkatyny ýetirmek üçin tagalla ederiz. Häzirki prezidentiň dolunduruşyny ýagdaýlaryň has hem yaramazlaşyp başlandygyny synlasa bolýar diýip Williamson sözüne goşdy. We do see a worrying trend under the current president. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça komiteti Türkmenistanyň ýagdaýyna şu ýylyň 6-29 mart aralygynda Ženewada geçýän 119-njy sessiýasynyň dowamyny sereder. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkiýede saglygyny bejerdiýän türkmenler köpelýär. Türkmet bu adyna çykan habarlarda saglyk turizminden gelýän türkmen sanyr haýatlaryň barha köpelýändigi aýan edilýär. Türkiýanyň Sakarya welaýatynyň döwlet hastahanalary idarasynyň goloýda çap eden hasabatyna görä 2016-njy ýylda 190 sansy türkmen sanyny bolmak bilen bir hatarda jemi 12
208 sany daşary urtly Sakarya'da öz saglygyny becerdipdir. Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolan we adanyň efirde agdalmazlygyny soran döwlet hassahanasynyň bir işgäri şeýle maglumat berýär. Sakarya İstanbul'a ýakyn bir ýer we bahalaram uly şäherlere görä amatly. Gumoşok ýakaly deňizi, kölleri, akarsuwlary, tokoylugy bilen saglyk turizmi taýdan diýsen amatly ýer. Şoň üçin hem daşary urtlar saglyk turizmi üçin Sakaryany taýlap alýarlar. Bize gelýän türkmen raýatlaryň aglawa köpçüligi Türkiýedäki türkmen zähmet migrantlaryň maşgala agdalary ýa-da dogan garyndaşlarydyr tanyş bilişleri. Gurrundaş bolýan türkmen hassalarymyzyň aýtmagyna görä, bäri Türkmenistana görä gaty amatly we hassahana hyzmatlarym döwrewap ýagdaýda. Hekimlerimiz özüni bejertmäge gelýän Türkmenistan raýatlary aňraýmaz. Bir ata-babadan gelýän üçin edil öz dogan garyndaşyaly hasaplap olary beýleki daşary urtlardan has köp üns berýärler. Biz bu ýerde her hili çylşyrymly operasiýalary we dürli saglyk bejergisini döwrewap derejede hem amatly şertlerde hödürleýär. Türkmenler üçin bärde dil kynçylygy bolmaýa. Sakarya'daki hastahanada öz hostarlarının saglygyny bejerden İstanbul'da işleyen Türkmen migrant jereniň aýtmagyna görä, oň hostarlary Türkmenistanda öz saglygyny dolu bejerdip bilmän köp kynçylyk çekipdir. Ol sözlerine şeýle dowam edýär. Welaýatlarda ýaşayanlar üçin saglyk bejergisi almaga diýsen çäkli mümkinçilik bar. Çylşyrymly operasiýalar ýa-da bejergiler üçin welaýatlarda ýaşayanlar Aşgabatda gidämeli. Ol ýerde de sähel wurdat bolsa ýüzüň alyp dururlar. Onsoňam Aşgabatda da iwal sereden oklar. Bejerginiň daşyndan hökman hastahanadakylara we hekimlere para peşkeş berýärmeli. Aşgabatda belki käbir hastahanalarda döwrewap enjamlar bardyr. Ýöne olary ulanyp bilýän kadrlar ýok diýen ýaly. Garaz, Türkmenistanaky şeýle ýagdaýlar sebäpli hasam erwet kesel bolman Türkiýe gaýdanyny has amatly görýär raýatlarymyz diýär. Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolup özüni gurban iptanadan bir migrant bolsa, Türkmenistandan Türkiýe saglygyny bejertmäge gelmeň proseduralaryny şeýle düşünürýär. Ýaşullarymyzyň saglyk ýagdaýyna aňyrda kömek edip bilmediler. Onsoň Türkiýe alyp gaýtmaga karar berdik. Hastahanadan daşary urda направление berdiýsek onu bermediler. Şol bolmasa resmi görünüşde daşary urtda özüňi bejermäge iýeren oklar. Gaty köp garaşdyrýarlar. Olaryň karar bermegine garaşýança ýaşullaryň ýagdaýy hasam yaramazlaşjak diýip biz resmi bolmaýan görünüşde ýagny saglyk turizmine dälle gezmäge barýas diýip olar bärik getirip bejergi alyrdyk. Tügeleme Türkmenistanda bejerip bolanok diýen ýagdaýlardan bärde türkde bejerdiler. Ýaşullarymyň ýagdaýy inna hasam gowlaşýar. Türkiýede edil Türkmenistanaky ýaly bir topar prosedura para peşkeş ýagdaýy artykmaç gep gurrunlar we öz iş hakyndan daşaryn aklyk aljak bolup eline garap duranam ýok. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň resmi mediasy ýurduň Ahyl we Balkan vilayatlarynda çet ýerlerde ýerleşýän käbir owalaryna ýokary hili internetiň çekilenligini habar berdi. Resmi maglumatlara görä Türkmenistanyň aragatnaşyk boýunça döwlet kompaniýalary tarapyndan amal aşyrylan bu iş Türkmenistanyň türkmen älimi atly emeli hemratynyň döreden tekniki mümkinçilikleri arkaly üpçün edilipdir. Azatlyk radiosu Balkan vilayatynda şugunlar internet we telefon aragatnaşygynyň ýagdaýy bilen gyzyklanyp bu ýagdaý barada Türkmenistanly synçy Amanmurat Bogaýewden gurrun bermegi sorady. İnternet aragatnaşygy Balkan vilayatynda Krasnovodski, Türkmenmaşy, Nevtdağ, Balkanabad şäherlerinde bolanmasa beýleki ýerlerde internet aragatnaşygy ýok diýen ýaly diňe mobil telefonlar zatlar bilen internet sowudy bolan asarly ýaş adamlar internet hyzmatyndan peýdalanyp bilýärler. Galan ýerde etraplara ýörüýte çekilen internet aragatnaşygy ýok. Bunu Balkan vilayatynyň islenlik etrafynyň islenlik owasynyň myhalyna gurrun etmek mümkin. Umuman Balkan vilayatynyň iri şäherlerinde Türkmenbaşyda, Balkanabadda
internet hyzmatlarynyň haýsy ýoldan peýdalanýarlar, nähili simli çekilenmi ýa-da mobil telefon arkalymy? Bular esasan şol bir mobil telefon aragatmaşygynyň peýdalanýarlar. Simli çekilen internet aragatmaşygy bar ýönül juda asanly bir Balkan welaýatyna ýanky Nevşehir hem de Krasnoyarsk şäherlerinde internet kafeleri bar bolyn juda asanly. Aman burada umuman Balkan welaýatynda telefon aragatnaşygy nähili? Balkan welaýatynda telefon aragatnaşygy o yerlerine bundan bir 2 ýyl ozal öý telefonlaryny, ýani statsionar telefonlar çekmek boýunça bir görämäge uly işler amal edilen ýaly boldy. Özüm Älim 2 atly Emeli Hemranyň kosmosa çykarylmagy bilen baglanykly bir topar işler amal ediljek edildi. Olurum teknik taraplara laýyk gelenok, meselen bir topar ovalary çekildi, şol owalarda öý telefonlary oturdurly diýilip aýdylýan owalarda da telefon aragatmaşygy işlänok, oňam sebäbi geçirilenme tekniki talaplar ýerine ýetirilmedi. Çekilen telefonlar işlänok. Bular simli telefon, mobil telefon nähili işleýän? Hili nähili? Mobil telefonlarym owalarda sarwawalaryny gownaja işlänok. Sebäbi owalaryň köpsünni mobil telefonlarynyň aragatmaşygyny ýola goýýan antenalar oturdulmadyk. Oturdulan bolsa olar owanyň yerleşýän yeriniň pestligi, çökötligi ýene gaýrylar gözüňde tutulman oturdulan, onsoň adamlar öz öýünde oturan ýerinden sän ýerine jaň edip bilenok. Durmuş zerurlyk ýüze çykanyna adamlar şol owanyň beýrek yerlerine baryp bir dağ baýrynyň üstüne çykyp ýa kum depesiniň üstüne çykyp şoň hyzmatynyň peýdalanmaly bolýarlar, köp owalardy. Şol owalarda da häli şimdi elektrik togy ötýär. Elektrik togynyň ötmegi bilen barlykda şol antennalarym işlänok. Näme şun ýaly bir gider problemalar, şol owalara telefon aragatmaşygy juda zerur internet hakda entek düş berip arzu edämesen ol owalara hasan internetiň ertizje belli däl. Gepleýär Azatlyk radiosy, habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Aşgabatly habarçymyz Sultan Açylowanyň ýaşaýan ýeriň boýunça güwanamany almakda ýaşaýjylaryň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary barada berjek maglumatyny dinläliň. Aşgabat şäheriniň öý upravleniýalarynyň, ýagny ýaşaýyş jaý müdürliklerinden ilat üçin hälisinde zerurlyk bolup durýan maşgala sanyň baradaky forma 3 atlandyrylan kepilnamany almakda ýaşaýjylara hemişe türlü kynçylyklar döredilýär. Ilki bilen bu kepilnamany almakçy bolup ýaşaýyş jaý müdürligine ýüz tutup barýan ýaşaýjylaryň kommunal hyzmatlar üçin tölegleriniň wagtynda tölenenligi ýa tölenmäligi barada barlyklar geçirilýär. Haýdydyr bir sebäp bilen ýaşaýjy kommunal töleglerini wagtynda töläp bilmedik bolsa, onda tölegler tölenýänçä ýaşaýjylara kepilnama bermekden ýüze urilýär. Tölegler tölenenden soňra ýaşaýjy özüne gerekli kepilnamany alyp bilýär. Aşgabat şäheriniň Parahat 7 kiçik tarapjatynyň ýaşaýjysy 77 ýaşly Dursun Daýdanyň aýtmagyna görä, ýaşaýyş jaý müdürligine hiç bir bergi borjyň bolmasa da gerekli kepilnamany almak üçin müdürligiň edara jaýyny azyndan 2 gatnamaly bolýardyň. Ol ýere baranyňda müdürligiň başlygyny ýerinde tapyp bolmaýar. Haçan bardan başlyk ýerinde ýokdur. Müdürligiň pasport bölüminde baran desene saňa gerekli kepilnamany ýazyp berýärler. Emma müdürligiň başlygynyň ýerinde ýoklugy sebäpli ertir salkyn bardan öýlen 2den soň başlyk ýerinde bolar. Şonda geläýin diýip işgärler kepilnama goýulmaly möhürüň başlykdadygyny aýdýarlar. Öýlälik 2den soňragam bir sellem eýlenip barsaň ýene de başlyk ýerinde ýokdur. Müdürligiň işgärleriniň düşündirmeklerine göre müdürligiň başlygy hemişe şäherdäki jaý kylşyklaryna gödөгçilik etmäge uğradylýarmyşyn. Müdürligiň başlygynyň jaý kylşyklara gatnaşýan döwründe bolsa, ol edaranyň möhürini seýfe salyp gulpap gidýärmisin. Müdürligiň başlygynyň başga işler bilen meşgul bolýan döwründe ilatyň kötenmeligi üçin möhüri ynanmaga, onda anamdar orunmasaryň ýa beýlek anamdar işgärleriň ýetmeýän bolmagy ähtimal. Garad bir kepilnama aljak bolsaň 2-3 gedek ýaşaýyş jaý müdürliginiň edara jaýyna gatnamaly bolýardyň. Bu bolsa işleýän adamlaryň işden galmagyna getirse, ýarawsız adamlar üçin hem köp kynçylyklary döredýär diýip Dursun Daýda aýdýar. Şeýle-de Parahat 7-niň ýaşaýyş jaý müdürliginiň edara jaýy 9 gatly ýaşaýyş jaýyň ýerdeminde ýerleşip, ol edara jaýy bar ýok bir näçe kiçijik otaglardan ibarat durýar.
işgärler üçinem, ol yere işi düşüp baryan ýaşaýjylar üçinem hiç bir amatlyklar döredilmändir. İşi düşüp baryan adamlar başlyga garaşmaly bolsalar ýa-da kepilnaman almak üçin gelýän adamlaryň sany köpürek bolsa, adamlar aýak üstünde durup garaşmaly bolýarlar. İşgärleriň bir näçesi bolsa, aýak üstünde duran müşterileriň arasynda oturup öz işlerini ýerine ýetirmeli bolýarlar. Hiç bir ışık düşmeýän ýerdemen otaglarynda uzaklygyny diňe çyranyň ışığynda oturup işleýän işgärleri görüňde hem olara nefsiň agyrýar. Aşgabatda gat-gat köşkleriň gurulýan döwründe ýaşaýyş müdürlüklerini ýerleşdirmek üçin kadaly edara jaýha däl, hatda giňişrak ýerdemen jaýlar hem göz öňünde tutulmaýar diýip Aşgabatyň kiçi etrapçalarynda ýerleşen ýaşaýyş müdürlükleriniň ählisiniň hem edara jaýlarynyň gözgüýni ýagdaýda ýerleşýändigi barada ýaşaýjylar aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurban. Orsiýetiň Kirow şäherindäki welaýet sudy oppozisiýadaky siýasat aktivisti korrupsiýa garşy kampaniýaçy Aleksey Navalnyň döwlet serişdelerini beýkanun öz haýryna geçirmek aýplamasyna günäl tapdy. Sudya Aleksey Vutyurin 8 fevralda sudyň Navalnyň jenaýatçylygy gurnanlygyny anyklanyny aýtdy. Navalnyň iş şärigi Pyotr Afserow hem şu iş boýunça günäl tapyldy. Sudyň Navalnyna berilen türme möhletini hem 8 fevralda eglan etjekdigi ýa etmejekdigi belli däl. Hökümüň okolmagy dowam edýär. Rus kanunçylygyna laýyklykda bu ýazgarys Navalnyň jemgeçilik wezipesini eýlemeginiň öňüni alýar. Emma muňa garamazdan Navalnyň 2018-nji ýyldaky prezident saýlawy boýunça kampaniýa menejeri Leonid Volkov 8 fevralda hökümüň täsiriniň bolmajakdygyny aýdýar. Sud edilenlerin ikisi hem özlerinin sudun çıkaran kararının üstünden Ýewropanyň Adam Hukuklar Sudyna şikayet etjekdigini aýtdy. Ýewropada howpsuzlyk hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlar we Adam Hukuklar Edarasynyň direktor Michael George Link Navalnyň günäl tapylmagy bilen bagly öz aladasyny bildirip hökümüň onuň siýasy hukuklaryny şol sanyny wezipe saýlanmak üçin kandidat bolmak hukugyny çäklendirmek maksadyndan uğralany çalym edýändigini aýtdy. Navalny we Afserow döwlet eýçiligindäki Kirow tokoýçylyk kampaniýasynyň serişdelerini öz haýyrlaryna geçirmek aýplamasy esasyna gaýtadan sud edildi. Ýokary sud Kirow sudynyň bu aýplama boýunça 2013-nji ýylda çykaran günäli hökmüni geçen ýyl ýatarypdy. Iň soňky hökümüň mazmuny hem hakykatda 2013-nji ýyldaky sudyň okan hökmüne sözme-söz diýen ýaly gabat gelýär. Sudya bu hökümü okuyan mahal Navalny Twitter'de deňeşdirmek üçin öňünden köni hökümüň suratlaryny çap etdi. Aýplanýanlaryň ikisi Navalny hem Afserowda özleriniň beýgünädigini aýdýar. Navalny özüne ýöňkelýän günäniň siýasy sebäpligini, ýagny özüniň prezidentligi kandidat hökmüne bäýatleşige çykmagyny päsgil beriljek bolýanlygyny aýtdy. Navalny dekabr aýyna 2018-nji ýylyň martyna geçiriljek prezident saýlawlaryny bäýatleşige çykjakdygyny eglan etdi. 1999-njy ýyldan bäri prezident ýa premier ministr hökmüne häkimiýetde turan prezident Vladimir Putiniň hem ýene bir 6 ýyl prezidentlik möhletini gazanmak üçin saýlawlara gatnaşmagyna garaşylýar. Prokurorlar Navalnyna 5 ýyl şertli türme tutsaglygynyň berilmegini, Afserowa bolsa 4 ýyl şertli tutsaglyk berilmegini soradylar. Şeýle dolaryň hertiniň 500.000 rubl, $8.350 jerime tölemeli bolmagy mümkin. Navalny 2014-nji ýylda galyplykda aýplanyp hem sud edildi we şondan 3,5 ýyl şertli tutsaglyk berilipdi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gutarýarys.